Owalky jelese ikilenji aýal ýa üçlenji aýal almaklygyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala seýidina seýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, tagaza etdiler ki, ikilenji aýal almaklygyň hakynda ýa üçlenji aýal almaklygyň hakynda. Ol bir zat eken şu günki biziň jamamyzda edilip duran iş. O nagadar narahatylara-da sebäp bolugly. Şu hakynda bir din taýdan, diýanat taýdan, yslam taýdan açyklamaklygy tagaza etdiler. Elbetde gawsy şudy ki men öwünçäk şi toý etmekligiň hakynda bir gürrüň bersem bilýäň. Ýöne bir adam toý etjek bolsa şerigata görä nähili toý etmeli? Türkmeniň hol aňyna birden bir gelýän bir has öz resimleri bar. Şoň haýsy yslama muwafyk, haýsy yslama ters elleşdirmedir, duz açmadyr. Şulary bir öwünçäkden şu meseläni açyklap, nikaň, nika etmekligiň, toý etmekligiň sogaby nagadar. O sen gyz aljak bolsaň, zenan aljak bolsaň, gawy zenan alaň, Kuranda, sünnetde gelen olaň gylyk-häsiýetleri näme-näme ýa gawy erkegiň gylyk-häsiýetleri näme? Şu zatlary owal başdan barahym bir musulmançylykda toý etjek bolsak ýa bir musulman toý etjek bolsa öňçe şu meseläni açyklamaklyk maňa gelşikliräk. Emma hop indi şu mejmua bilen ki iki aýal almaklyk ýa üç aýal almaklyk hakynda men bir mejmua bilen şu wagt gürrüň başlapdym inşallah. O gürrüňlerde Allah Taala towfyk berse öwde özüne bir has jelese edip inşallah men gürrüň inşallah Taala bererin ýani. Gynansakda iki aýal almaklygyň hakynda ýa ondan käsini almaklygyň hakynda biziň öz ähli sünnet we jemaat hasdan has türkmen sähra iliň arasynda kän galat fikriler bar. Bilinmän edilýän zatlar bar, ýalňyşyp edilýän zatlar bar. Şo taýdan nawarahym şo zendigileň yzy nagadaraha ýerde ähli dini diýanat-da bolsa zendigiler kän muşkilatlara, kän kynçylyklara barygly. Goça besa judaýylara sebäp bolugly, talaga sebäp bolugly. Näme diýip? Çünki şony başdan ta soňuna çenli Kuranda, şerigatda näme diýipdir, nä form etmeli, nä formasy etmeli, şu zatlar owadan bilinmedigi gerek. Onsoň şu zaten gerekli ki biziň ymam jymgalamyz jymga mesjitlerde, jymgaň menberlerinde, toýlarda, ýaslarda, tomaklarda, ol bir mejalislarda ki Hudaý bilen pygamberden gürrüň berilýär, ulamanyň bir ulakan wezipeleriniň-de biri şi ki şu meseläni näme etsinler öz hetlerinde Kurana görä, şerigata görä, Henefi mezhebe görä gawy açyklamaklyk çyndan gerekli. Tak inşallah geljekde bir adam eger etmeli hem bolsa, almaly hem bolsa näme etsin? Kurana görä, sünnete görä, şerigata görä emel edip-de zindigisini näme etsin? Muwaffak bolsun inşallah taala. Bu gije Hop elbetde biz indi bir açyklamaly gürrüň zady, bir adak tenek ýöne bir teşwik tergibiň gürrüň däl, arada bir düşünmeli ýagdaýlar bar, bilmeli zatlar bar. Otam bir bir näçe jelesä çeker inşallah taala. Men hem başardygyma görä şuny açyklap bereýin inşallah taala. Owal başdan-a şuny düşünmeklik gerek ki, ikilenji aýal almaklygyň hokmy näme? Bir adam iki aýal alýar, üç aýal alýar, dört aýal alýar. Şuň hokmy farzmy, wajypmy, sünnetmi, sünneti muakkedemi, mustahapmy, mubahmy ýa jawazmy, şuny bilmeklik gerek. Gynansak-da şuň hakynda-da galat pikire düşüp ýörenler bar. Ikilenji gürrüň, hokm bilenden soňram şerigat ugurda sen il arasynda şuny sen özüň manaha emel etjek bolýarsyň, türkmeniň orfuna görä, türkmen il arasynda din-diýanatyna görä şuny näme suratynda amal etsek, Bizi Hudaýa pygambere barahym beter ýakyn etjek, şerigata beter muwafyk boljak. Muny öz jaýynda bilmeklik gerek. Üçlenji gürrüň, eger bir adam hokmyny bilipdir, türkmeniň öz orfuna, din-diýanatyna muwafyk orfda aýtjak bolýanym, nagadar orflar bar, din-diýanata muwafyk däl. Ony ehtiram bilen kenara goýmaly bolýar. Nagadar biziň öz orfdaky jamada bolup duran zatlarymyz bar, toýumyzda, ýasymyzda. Gelerimizde, giderimizde ol-a şerigata muwafyk bolanlygy gerekdi, ol orfy näme etmek gerek? Raýat etmeklik gerek. Ony ýaşaýşynda, ony derňäp-de baraň şol ugurda bolanyň onda bir irady ýok. Sen indi şerigat taýdan hoküm bilip-de, türkmen il arasyndaky zatlary raýat edip şerigata görä gitjek bolaňda, şerigat saňa näme ýol görkezipdir? Näme maslahat beripdir ki sen şu yzdywajyňda, sen şu toý etmekligiňde näme eder ýalak? Muwafyk, bir muwaffak bolar ýalak, sen bir üstün çykar ýalak inşallah taala. Şol Allah tebarek we taala Kuranda söz edipdir. Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min felenuhyiyennehu hayaten tayyibe Welenejziyennehum ejrehum bi ahseni ma kanu ýa'melun. Allatagalaň beren sözi şi. Allatagalaň eden wädesi şi. Sadaja gepde Allatagalanyň eden takdyry şi. Mukadder edip goýupdyr şuny. We tedbiri to der saýe takdyry to der saýe tedbiri to. Allatagalaň ýazgydy, Allatagalaň mamlasy, Allatagalaň ýaşaýşa hoşluk getirmekligi, Ýa kynçylyk getirmekligi näme derekde bolýar? Biziň bolup berşimize görä, biziň amal etişimize görä, ýa-da bize näme bolup düşýär? Synag bolup düşýär musulman dogan. Alla söz beripdir şuny. Eger biz iki aýal almaly bolaýly, bir aýal almaly bolaýly, ýa tutma bolaýly, toý tutma bolaýly, mamla etme bolaýly, gatnaşmaly bolaýly, haýsy hatda üzülişmeli bolaýly, haýsy bir zadymyzda eger biz Kurana görä, sünnete görä mutabyk amal etsek, Hudaýtagalaň aýtýan imanly söz amal etsek Allatagala şu dünýede-de hoşluk berjek diýipdir, o dünýede hoşluk berjek diýipdir. Ýalňyşdym, fakat berjek diýmäpdir. Hetmin, hetmin berjek diýipdir-de. Men amile salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min. Her bir erkek zenany ke eger meni Allah bilen pygamberime görä ýaşasa, meni Allah bilen pygamberimiň diýenine görä bolsa, näme etjek ýa Allah? O dünýesini ýetýär, şu dünýede nagt berjek diýipdir. Felenuhýennehu haýaten taýýibe, Hetmin, hetmin şol adama, şol erkege, şol zenana arassa ýaşaýyş şu dünýede berjek diýipdir. Welenejziýennehum ejrehum bi ahseni ma kanu ýa'melun. O dünýesinde hetmin, hetmin musulman dogan berjek diýipdir. Sözünde Allah Tagalanyň şu wädesi şu. Ki bize hem dünýämiz, hem ahyratymyzy Allah Taala näme etjek diýipdir, berjek diýipdir. Näme şert bilen? Eger biz Hudaý bilen pygambere görä bolsak. Indi baraýly öz gürrüňimize. Owal başdan iki aýal almaklygyň hakynda ýa üç aýal almaklygyň hakynda şerigatyň hokmy näme ştada? Farzmy şi, wajypmy, näme şi? Biziň aramyzda gynansak-da şuny galat fikriye sebäp bolup ýalňyş düşüme girip şuňa Sünnet diýip berenler bar. Näme diýip sünnet diýip sorasaň, onda pygambar edipdir diýýär. Musulman doňňada ştada, ýani öz aklyňa görä bir zady höküm bermekligiň özi bir ýalňyş bir zat. Pygamber Hudaý salamyň her bir eden işi bize sünnet bolmaýar. Külli suratynda 23 ýyl pygamberiň pygamberçiliginde Şu pygamberiň hemme aýdanlary sünnet däl, pygamberiň aýdanynyň içinde farz-da bar, wajyp-da bar, sünneti muakkide-de bar, ady sünnet-de bar, mustahap-da bar, adaty-da bar. Bir hemme pygamberiň eden işine sünnet diýmeklik şuň özi şerigata ters. Hatda Allah tebarek we taalaň Kuranda aýdan gürrüňleriniň hemmesi hemmesine farz diýilmeýär. Hudaý Taala Kuranda bir zady et diýipdir, Şo Hudaý Tagalaň et diýeniniň hakynda ulamalar on bäş sany höküm çykarypdyrlar. Şu et diýmekligi näme manada? Hetmin etmeli diýip aýtdygymy? Farz diýip aýtdygymy? Wajyp diýip aýtdygymy? Ýa ejaza diýip aýtdygymy? Ulamalar şuň üstünde gawy edip gürrüň edipdirler. Otam şo taýdan barahym şu tefekkur ki Çünki Pygamber Hudaý Aleyhisselam iki aýal alypdyr, üç aýal alypdyr, dört aýal alypdyr. Şol pygamber şuny edenligi derek joňa şuňa sünnet diýmeklik musulman dogan, muny emel ýalňyş. Sünnetmi? Ýok, sünnet däl musulman dogan. Hudaý Tagalaň Kuranda aýdan aýatyny okyp bereýin. We soňram-da ulamalaň şu aýatdan çykaran, açyklan tefsirini inşallah size aýdyp bereýin. Üçlenji aýatda Sure-i Nisada Allah tebarek we taala şeý diýipdir. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim we in hiftum alla tuqsitu fil ýetama fankihu ma taba lekum minen nisa'i mesna we sulasa we ruba' fe in hiftum alla ta'dilu fewahideten ew ma meleket eýmanukum zalike adna alla ta'ulu Allah taala aýdan gürrüň. Näme diýip aýtdy? We in hiftum alla tuqsitu fil ýetama fenkihu Eý erkekler eger höwes etseňiz, wajydy şeraýat bolsaňyz, fenkihu nikah ediň, kimlerden? Zenanalardan, ma tabe lekum ol bir zenana ki halal bolupdyr, minen nisai mesna iki, we selase üç, we ruba'a dört. Pes onda Hudaý tebarek we taala şu taýda şu Kuranda aýdýan gürrüň näme? Allah tebarek we taala diýýär ki eger siz zenana almaly bolsaňyz, Näçe alyp başarýarsyňyz? Ikini alyp başarýaň, üçini alyp başarýaň, dördüni alyp başarýaň. Ol biriniň hakynda owal hokum geçirildi, oňsuna hiç bir gürrüň ýok ýaly. Emma ulamalaryň şu sada aýdan gürrüňi näme musulman dogan? Şuň açyklamasynda inäleke mufassir Kuran Mufti Muhammed Şefi Osmani rahmetullahi aleý Marful Kuranda üçlenji jildinde 360 sefe 361 61 sefesinde şuny gawy açyklap aýdypdyr. Okyp bereýin. Awal başdan özi onwan baglapdyr. Bap baglapdyr ştada. Ýogyzrak hat bilen ýazyp goýupdyr. Eger kesi tabany bergarar nemudene edalet we musawat beýni çend zenler daşty başat, u baýat ber izdiwaç ýekden iktifa kunet diýipdir. Awal şuny açyklapdyr-da. Ki bir adam iki iki aýal alanda, üç aýal alanda ýa dört aýal alanda dogry suratynda Kurana görä, sünnete görä, şerigata görä Edalaty raýat edip bilmejek bolsa, näçe aýal almaly diýipdir? Ber ýek ber u baýat ber izdiwaç ýekden ittifak bilen. Fakat birçe aýal almaklyga ijaza bar diýipdir. Indi açyklamasynda aýtýar. Aziz mälum gerdi. Şu taýdan belli boldy ýa Hudaý taala şu aýdan aýatyndan ki izdiwaç babi şer ýek nefer. Bir zenandan iki izafa almaklyk, ikilenji aýal almaklyk ýa üçlenji aýal almaklyk der sureti jaýyz we munasebe ast diýip, Farz ýa wajyp diýen näme diýýär? Jaýyz we munasyp. Hukmy näme? Jaýyz şi. Ejaza bar. O-da haýsy suratynda? Der sureti jaýyz we munasyp est ki tebqi mewazini şer betawanet beýni zenha musawat bergarar nemude hukukanary eda nemaýet. Şerigata görä iki aýal, üç aýal, dört aýal dogrusyny saklap biljek bolsa, şoňa ejaza bar diýipdir. We eger berin taban nadaştit, ýok, iki aýal dogry saklap biljek ýa, Üç aýal dogry saklap biljekkä, onda näme? Şerigatyň aýtýany näme? Fakat baýek bilen izdiwaç kynit. Diňe bir aýal almaklyga ijaza bar diýipdir. Soňra yzynda 361-nji sefesinde mundan-da gawy açyklap aýdypdyr. Hasyl iş iň köp sözüň gysgasy şu diýýär, Egerçe Kurany Kerim ta çardan ijaze nikah dady, ijaza beripdir. Bu sünnet däl musulman dogan. Kuranda her bir gelen zada farz ýa wajyp ýa sünnet diýilmeýär. Bu ijaza kime? Wajydy şeraýat, ýagny ýagdaýy ba adama şoňa ejaza beripdir Hudaý Tagala. Hawa. We nikahi kederin mehdude enjam migiret durusy sahi mibaşat. Bir adamyň şeraýaty bar, almaklyga ýagdaýy bar, şol adamyň nikasy dogry. Weli der surete teaddude ezwaç, eger iki aýal aljak bolsa, üç aýal aljak bolsa, bergarar nemuden adlu musawat wajyp est. Adyl bolmaly, deň saklamaly. Dogry saklamak näme? Wajyp diýýär. Bir adam şo wajybyny eda edilmejek bolsa nämä mubtala bolýar? Harama mubtala bolýar. We takallufa zan, şu dogry saklamakda dogry saklap bilmäni, iki aýal aljak, üç aýal aljak diýip barahym, awwalkyny horlap, ikilenjini horlap, üçlenjini horlap barahym, şu suratyny aýal saklamaly bolsa, zulme azimi be şemal meýat. Ulakam bir zulum şu diýipdir. Zulum etmeklik näme hokmy? Zulum etmeklik hem haram musulman dogan. Leza şo taýdan eger tesmim ber nikah biştereklikden ýekden ittihaz gerdet. Eger hamana faradan öz maslahat bildi, aljak diýip nakat ýüregini düwdümi, baýat gablaz an owzaý hişe bersi nemaýet. Öňçe näme etmeli? Öz ýagdaýyna seretmeli. Men anem ki hud danem diýýär şeýdem. Öňçe tarap özüni bir derňemeli. Ha, men başarjakmy, başarjak ýamy? Öz ýagdaýyna garamaly, maliý taýdan, jismi taýdan. Hawa, şo suratynda edalat taýdan, ylym taýdan, bilim taýdan aýa me wagan dogry saklap biljekmi şuny garamaly, ki aýa mi tawanet tamamy hukukra ba adli musawat eda namaýet ýa heýr. Dogrusyny saklap biljekmi ýa biljekgämi, özüni barlamaly, eger gomany galep berin başat. Ýa niwarahym gümäniň köpüsi şyňa belli bolup dur ki, ne mi tawanet adli musawada bergarar namaýet. Dogry saklap başarjakýa. Ne dogry suratynda maly bar, ne dogry suratynda jany bar, ne dogry suratynda öýi bar, ne dogry suratynda ylmy bar, ne dogry suratynda niýeti bar şuny saklamaklykda, onda näme diýýär? Baýat az hawa. Pes ykdam be izdiwaç bişez ýekzen, ýagdaý bolmany ikilenji aýalmaklyk ykdam be ibtelaýy gunahy bozurgiýas diýipdir. Ulakam bir günä mubtala bolmaklyk, baýat azin huddary nemut we derin surat baýat ber ýekzen iktifa nemut. Inälik musulman doganlarym, Şy müfessirleň aýdan gürrüňi şy. Ýagny Ibrahim. Ikilenji aýal almaklyk, üçülenji aýal almaklyk ýa dördünji aýal almaklygyň hokmy näme boldy? Farz ýa wajyp ýa sünnet ýa mustahap dä. Belki näme, şeraýyty ba adam, ýagdaýy ba adam özüni derňäp şo zatlary raýat edip biljek adam, derňäp biljek adam, ýaşaýşyna getirip biljek adama näme boldy? Şo zat fakat ejaza boldy, mundan göňde bir zat dä. O näjele? Şo aýatyň öz yz ýany Hudaý Taala aýdypdyr-da. Şu aýaty kişäň okydyk ahyn. Şu aýatyň öz içinde Alla Taala näme diýýär? Fe in hiftum alla ta'dilu fewahideten ew ma malakat eýmanukum diýýär. Fe in hiftum eger gorksaňyz, nämeden gorkmaly Alla? Alla ta'dilu ki ynsap edip biljekkä. Edalet raýat edip biljekkä, dogry durup biljekkä, dogry saklap biljekkä. Alla Taala näme diýipdir? Eger şundan gorksaňyz, fewahideten onda bir aýal almaly diýipdir. Bir aýaly dogry saklap biljekkä, Ew ma meleket eýmanukum, o zamanda keniz barmyş, ki bu zamanda keniz ýok. Zalika adna alla ta'ulu, şu diýýär siziň gyşyk gitmesligiňize, dogry durmaklygyňyza, zulum etmesligiňize näme diýipdir? Şu zerur diýipdir Hudaý Tagala. Şu.